Çağaňyzy 2 hepdelik muhjak robotehnika boýunça okuwa ýazarmak isleýäňizmi? Ine Amerikany ilçihanasy Aşgabat şäherine, Türkmenabad şäherine, Mary şäherine we Daşow şäherine ýürüte 2 hepdelik robotehnika boýunça kurs gurnaýar. Aslında men şu gün Los Angeles'te Hollywood'daki üniversite stüdyolarına gelim çağıla bilen şol yerden video etmek istedim. Ýöne Atawatan Türkmenistan saytynda şu habary görenden sonra Türkmen ýaşlar üçin bu has wajyp diýip şu barada videony ýazgatýaryn. Giňişen maglumaty Atawatan Türkmenistan saytyndan okap bilersiňiz. Bu 2 hepdelik kurs ören wajyp näme üçin? Haýsy kurs aýrasaňyz, iste men ýa hukukçy bol, media urundan bol, medisina bol, haýsy kurs tapady ýok. Döwrümüz emel intellekt robot tehnika döwri. Şonuň üçin şu urdanam hökmen habarly bolmaly, öz işiň üçin gerekli maglumatlary bilämeli. Şonuň üçin 15-18 ýaş arasynda çağlaňyz bar bolsa, onu şu kursa muhut ýazgyp bilersiňiz. Ýa-ni gaýtşym ýaly giňişen maglumaty Atawatan Türkmenistan saytyndan okap bilersiňiz.